Salamat Vatan TV YouTube kanalının Yıldız Telenaması gepleşiginin mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylar, egerde size 11 mayda Yıldız Telenamasynda nämelerin garaşýanlygy gyzyklandyrýan bolsa, onu biziň gepleşigimizden daşlaşmaň. Mehriban müştaqlar. Telenama bu ynanç däldir. Bu siziň wagtyňyzy gyzykly geçirmekdir. Hakyky ynanç siziň özüňizdedir. Hamal, gozular. Hamallar bugün biraz yalta olurlar. Gününi hiç tatlen meşgullanman geçirip bilerler. Hatta iňi zeruri işlerini hem ertire süýşürmekler ahmal. Olar bugün hiç tatlen meşgul bolmazlar. Hamallara özleri islemese yaraňjylyk etmek hökman näler. Olar dogurçul adamlardır. Hamallaryň meýilnamalaryny bulaşdyrjak ýagdaýlaryň hem bolmagy ähtimal. Sowur, öküsçeler. Sowurlaryň bugün ýakyn adamlaryna taýýarlan sowatlary, olaryň göwünlerini alasmana göterer. Maşgalaly sowurlar, öz ýylalyňyz we ünsüňiz bilen ýakynlaryňyzy begenleriň. Söýýän adamlaryňyzyň gözlerindäki goňş duýgusy sizi täze üstünlikleri ruhlandyrar. Bugün siz ýedilçe bir kes diýen nakla eýermeli bolarsyňyz. Egerde şeýletmeseňiz, käbir meseleleriň ýüze çykmagy ähtimal. Jowda, ekizekler. Jowdalar bugün edeli işler üçin bayraq alýan günüdür. Olary bugün sehelçe zada gaharlanyp bilerler. Bugün olary nirädir bir ýerlere gidesler geler. Olary saklamak aňsat başartmaz. Seratan, leňeşler. Seratanlar bugün garaşylmada kiçirek sowgadalarlar. Bu bolsa olaryň ýüregini ýakymly duýgular döredir. Näme bolsa şo bolsun diýen duýgular bugün olaň ýygynyň galmaz. Emma ýadyňyzdan çykarmaň. Bu duýgular bu wagt size gerek däldir. Seratanlar bugün çynlyky söýgüli adamlarynyň duýgularyna äsgermeçilik edip, olaryň göwünlerine deňmek mümkin. Eset, ýolbarslar. Öz söýgüli adamyňyň hojalyk işlerine kömek edin. Egerde siz şeýtiňiz, olardan hoşallyk sözlerini eşitip bilersiňiz. Bugün siz öz tekebbirliňizi birazajyk basmak gerek. Bugün bir näçe peýdaly edebiýatlary okumak üçin ören amatly gün. Sünbile, gyzar. Tutuş günüňizi çağlaryňyza bagşlaň. Bugün siz kimdir biriniň edepsizligi sebäpli gaharlanyp bilersiňiz. Sizi täze kemçilik, ýagny özüňize bolan anamsyzlyk döredi biljek sözleri eşitmeňiz mümkin. Mizan, tereziler. Bugün mizanlarda dogry çözgüt kabul edip biljek, öňnünwörçilik peýda bolar. Kimdir birine erwetlik etmek isleýän bolsaňyz, ýer şarynyň togolukdygyny ýadyňyzdan çykarmaň. Egerde size bir gep aýtsam, oňa inanmazdan ozal, üç gezek pikirleniň. Akrap, içýänler. Bugün akraplar uly bir lezzet berip biljek samsyklygy baştan geçirerler. Geçmişi ýatdan çykaryp, diňe öňe hereket edin. Durmuşda bolup geçýän wakalardan çetde durmaň. Aktiv bolun. Gowuz, kemanlar. Meýilnameşdirilmadyk. Emma ýakymly mehmanyň gelmegi mümkin. Bugün kemanlar öz duýgularyny, maslahatlaryny içinde saklasa gowy. Ýogsam kimdir biriniň arzuwynyň poç bolmagyna sebäp bolup bilersiňiz. Jedi, awlaklar. Bugünkü edilen ähli ýaxşy işler jedilere uly lezzet berer. Günüň ähli täzeliklerini asuda kabul etmeklik gerek. İşiňizde hemmeler size ýolbaşçylyk etjek bolup synanşarlar. Dalu, gowalar. Bugün dalular her kime akyl berip berjek bolarlar. Emma bugün siz tomoşaçynyň işini ýerine ýetirseňiz has gowy bolar. Aqwaldan sowgada garaşmaň. Hut, balyklar. Egerde bugün hutlaryň işi bilen bagly meseleler bar bolsa, olaryň ählisi şoguna bolar. Bugün biraz tekebbir bolun. Şonu dostlaryňyzyň, ýaranlaryňyzyň size edip biljek ýamanlyklaryndan goranyp bilersiňiz. Egerde mümkinçilik bolsa ene taňlajaň edin. Olaryň ýanlaryna gezelenjek hem gidip bilersiňiz. Hormatly tomoşaçylar, Ata Vatan TV YouTube kanalyny Yıldız Telenamasy gepleşigi siziň göwünüňize ýaran bolsa, onu biziň gepleşiklerimizi iýerlemegi dowam edin. Hemde Ata Vatan TV YouTube kanalyny agza bolmagy unutmaň. Gepleşigimiziň endiki sanynda görüşýänçek, hoş sag bolun.